Assalamu alaykum. Dowran video studiýasynyň video ýazgylaryna bize finat başlan nähwan tomoşaşar. Ilki bilen sizin her biriňizde bir jan saglyk arzu edýäs. Öýojaklaryňyza şular ýaly toylaryň kän bolman tüýsüremizden arzu edip bugünkü nähwan ýaşlarymyzyň bagyp toýuna başlaýas. Bugün ata-eneler Akmurad aganyň altyny gelejäniň durmuşyna ýatdan çykmajak gün sebäbi bugün ata-eneler farz borjun berja edýär. Nähwan ogly kakajany öýlendirýär. Nawat geldi bolsa öz agzyr maşgalasyna gelin hökmünde kabul etdiler. Ilki bilen ata-enäni mübarekleýäs. Akmurad aga altyny gelejä toýlar gutly bolsun. Döwletli ojaňyza şular ýaly toýlar kän bolsun. Nähwan ýaşlarymyzyň bagyp toýunyň iň bir gyzykly pursatlary häli öňde. Şonuň üçin tomoşaşlar täze baraň ahyryna çelli tomoş etmeli. Kaka bilen Nawadyň bagyp toýu dowam edýär. Demalar seni görürler, keşmine hayran kalırlar. Kim bu sağlık sorarlar. Men diyerim solguymen söyünüm, allıda gitti men yürüğüm. Zadımın emini bilemok onun, görün okşondan başka müdüm. Dur, DJ basma stop, kayış devam ettirdim. Yoksa yürüğüm verir stop, dur hemmeleri ankedet. Birce yılgırma deredip. Basma stop, yoksa yürüğüm verir stop. Dur hemmeleri ankedet, birce yılgır bana derede. Harbi olmaz içine. Birce yılgır bana derede. Basma stop.